Ýöne köjede hatda oglanlaryň şumatlay näýlik kommentariýaňyzda ýene bir kuşlanak ýazarlaňyzdan boly umuman näme döwelýän agdama turmaly bolýan mara seredin şul variant bolup bilýärdi gerem mysal üçin men imsimjek allym bolýar ýalňyşyma düşündim çypa men şu wideolaryň ikisinem goýman bilýän ýöne udalyt etdim geçip gyra geçip kak butta hiç tap bolmadyk ýaly edip bilýärdim men başlady şo variant etjekdim düşündim meni özüm edesim geleninde de şo variant edeýin näý borlay diýip bilýän ýöne boyun almaklyk erkeklik dara şansı wala ýoglalar bu ýalňyş düşünmäň dara umuman boyun almaklyk erkeklik ondan çykyp sen hem üçin ýene ulyl seretdim men kanalym erkek ýalaksa ýinjinsin Türkmenistan boýunça ilkinji kritik men ara ondan diýjegim şey diýip özüm zat edemden soň şu Brian çinne bilýärmi men özüme kiçilik bildim gyra geçip bot ýöne sizden gaçanymy kiçilik bildim düşündiňiz meni gönüňize geçip eje näme diýenem bolsa edin sen aňa şonnaý diýip öňüňize çykan ýalak etdim men siziňle men öz ýalňyşym boyun alýan ýöne köjedat näme ýalňyş şuşdaý diýana Allahyň ýanyna gatar we günah gazannym men o bir ýöne bir eje bir näýlik diýsem kama bir diýilen iki frazy üçin men alyp bara ha dinimi ýatdan çykaran ýalak gördüm o ýalňyş düşünmäň o şoň üçin diýjek bolýan zadım Allah jany erti gözümi gapaýan ýagdaýynda o dünýä mak bolsun diýip etdim o ýöne şu opşym aýdylmyş da men şu zady boyun alýan sizin öňüňize çykdym işte näme diýenem bolsa näme edýänem bolsa edin oýna men ýalňyşdym oglanlar şu ýalňyşyma bizen men alýan şu gözüm açyk gara men şonu aýyrjaga diýýüm şu wideolara aýranlar şoň üçin oglanlar näme ýazyň näme edin olayam öz wyjdanyňyza görä hereket ediň dara ora vaýna umuman aýdanyla men şo niýet bilen etdim oglanlar men şo niýet bilen erkek ýalňyşda boyun aldım işte şo taýda men ýalňyş düşünüm men aýdym ýani ýekije ýalňyş wa ýöne köjede bir opşym neytralny seretmän men bilýän biriniňe bu götü çala diýen üçin on götüni açyp zat edip biriniňe moýagam seni bekdiýmem men iýiň bir men özüm aradaşymdan gutorullyk hasap edenim üçin siziň öňüňize geçipem men gutorullyk hasap etdim oglanlar men şol iş etdim diýip siziň öňüňize boyun alanlar erkek ýalan şoň üçin kim bolsa zatlary zat etmeýän bolsa da kabul edip gelmeýän bolsa arkaň geçikdi beriň şu kanallarna